Düşsem kamada mam kudaşy gowçy isteýän klor ýaly. Aradaky diýen senarýo haçan düşük? Ya entek bir öwrenmeli Aldama oly ertir şaýylla ýa bolmasa. Seyret. Edil şu sen baryan çok ýaly. Sen ömrüňi sen baryan. Ýöne sen heniden başlaja golpýarsyň. Senin tak taýyn dälmisin. Sen öwrenmelisin. Dünyadaky iň baý ýer nire bilýärmi? Ýok. Banklarda däl, altın känlerde de däl. Dünýäniň iň baý ýeri Gabrstandyr. Sebäbi şol ýerde müňlerçe adamyň amala aşmadyk arzulary, ýazylmadyk kitaplary, düşürilmedik kinolary bilen. Olaram sen ýaly Ertir eder, Diýipdir.